Mine ovakçı. Mine ovakçı oğlum al. Güzelligi öwrenişden gözlerim dağdan goňşularyň howduna baryp suwdaşajak naharlaryna melleň. Ejemden soň alçalarym garrapdyr, horlanaýpdyr, dymdy kızja gölämiz, seyrek gelýän aýarlygyň nomýaly, üzümleri selçemläpdir telärim. Yine de göwräm ýorun jabysyp, otdegişiň gaýtalajak enemiň sapagyny ötürüp bermegem lezzet kölegedi gözü uly temenniň. Erkek doganymyň sözleri ýaly dünýä mehr bilen haçan makarka awray galamdan gözledim ýördüm. Başga zady dileg etmän ýokorka. Menem seher suw sepjek iň gujogyna çagalygymy bagyra basan howlymyň. Şükür hiç vermedik atam ojagyna. Mehr siňsin. Ular maka oglumyň. Mine owagçek. Dynjymy aljak. Görüp gaýtjak mankalja jigilenmi. Hemem gaýjygimy hünjüjük alyp sagwal aýtjak. Hut şol öýdi doglanna. Temiz sakla görsün ejemiň öýün. İşe gidip geliversin gelnejem. 5-10 günjük öý işlerini edeýin hyzmatyny görsünler goý jennetiň. Göçkünni kelliler bir mahal ýaşka okamaga ekelipdir paýtagta. Ýogsa partygymyz dakynyp mäkäm giderdikle. Okuwdan soň pagtada. Mine owagçy. Kölegöl tam. Hem ejemiň yerini tutan gelinimiz. 5 köçe aňyrda ýaşaýan atam. Baýitlerdi paýtagtdan gelmegim. Maňa azar bermeň. Men owagçy. Güňlüş şäher sesden aljak dynjymy. Tehralaň şemalyna derdim taňyp şygyr ýazjak. Süýg hakda ünjüli. Ýol-ýoly il-ile sapanly agşam. Sagyrlaryň sürä gidip gelişini. Kynlaýyna biraz suret geçýäli. Agşam ara sürü owaň gelişigi. Goňşy gyzlar gözlerini süzüşip diýýärler oglumy owdan görmegi ýigit. Tenem ýürek gussa iýilişip şäher bir sellem taşlap owag. Mine owagçy. Şuňa ertir köp boljak gel. Gustalarym çoğmasın. Arasyna käte baryp gaýdaýyn edi owam. Unutmasın doğmasın. Günnizgi otlada alıp petegi fynlap gitjek. Sagy solum çar ýanym. Şonda tehran peçegine çoluşan bidewler fynlasyn owa barýanym. Ýaşyl baýrlara meniň ýydymdan galgap galsyn. Müňür renkli şal ýaly. Megerem şemallaň içi ýandyr. Olaram oňlarlar owa barýanym. Täsinde otdynyň şulap gitmesi. Tehran ruhy kowalasa ýydymdan. Gültümorly tehran närazy bolup öýkelep galmasyn şahyr gyzyndan. Mine owagçy. Gözlüm dynjalpym. Kim oğlanlygynym gellýär ýygy. Goý ýüregim derdini döksün, ynjalsyn. Men owag deýin.